2025-nji ýylyň başyndan bäri Ortaýadyň goşunynyň düzüminde Ukrainadaky söwüşe gatnaşmak üçin adyndan 122 türkmen raýaty hakyna tutulupdyr. Bu barada Ortaýadyň gorunmak ministrligi bilen şertnama baglaşan daşar ýurtly hakyna tutma söwüşçüler barada maglumat çap edýän Ýaşamak isleýär atly Ukrain proýekti habar berdi. Maglumaty görä türkmen häkimetleriniň öz raýatlarynyň hakyna tutulmagynyň öňüni almak üçin edýän tagallalaryna garamazdan Ortaýa türkmen raýatlaryny etasan hüjüm bölümlerine çekmek finançyklarynda üstünlük gazanmagy başarýar. Şeýle-de maglumatda Ortaýadyň goşununda söwüşýän türkmen raýatlary Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda iň az sanly bolsa da 2023-nji ýyldan bäri olaryň sany kem-kemden köpeldi diýilýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň söwüşe gitmek üçin şertnama gol çekmeginiň esasy sebäpleri maliýe serişdeleri we Ortaýadyň raýatlygyny almak mümkinçiligi diýilip görkezilýär. Mundan öň Ukrainanyň Ýesirler Öňçi Geňeşiniň ýanyndaky Ýaşamak isleýär natly proýekti Ukrainada kurşda Ortaýadyň tarapynda söwüşýän Türkmenistanyň 170 raýaty barada maglumat beripdi. Şu ýylyň 2-nji maýynda çap edilen şol maglumatda sanawyň 2025-nji ýylyň başyna çenli degişli döwri öz içine alýanlygy we onda görkezilen türkmen raýatlarynyň 20 ýaşdan 65 ýaş aralygynda bolup olaryň arasynda adyndan 27-siniň ölenligi habar berilipdi. Proýekt daşary ýurtlylaryň köplençi söwüşleriň öň hatyryna iýerilýänligini we izki bölümlere seýrek düşýänligini belledi. Şu aýda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň müňden gowrak raýatynyň şertnamalary gutarandan soň hem Ukrainada Ortaýadyň tarapynda söwüşýänligi we olaryň arasynda Türkmenistanyň 68 raýatynyň bardygy ma'lum boldy. Ýaşamak isleýär natly proýektiň 10-njy awgustda çap edilen habarynda Merkezi Aziýa döwletleriniň jemi 1225 raýatynyň şertnamalarynyň möhletiniň gutaranlygyna garamazdan Ukraina garşy uruş alyp barýan Rus goşunlarynyň hatarynda söwüşýänligi aýdyldy. Şol habara görä Ortaýadyň ýaragly güýçleriniň düzüminde söwüşýän raýatlarynyň sany boýunça Özbekistan 1-nji ýerde bolup, bu ýurdun raýatlarynyň sany 426 adam. Şeýle-de 367 täjik, 241 kazak we 155 kyrgyz raýaty hasaba alınıpdyr. Ukrainanyň daşary işler ministrligi ozal Rus goşunyna çağırılan daşar ýurtlulary söwüşe gatnaşmazlyga we dören ilkinji mümkinçilikde ýesir düşmäge we munyň üçin döredilen Ýaşamak isleýär atly proýekte ýüz tutmaga çağırypdy. Proýektiň awtorlary Türkmenistanyň uly newit we gaz ähtiýaçlyklaryna eýe bolmagyna garamazdan ýurtdaky pes aýlyk haklarynyň we ýokary işsizligiň yerli ilaty Ortaýada gazanç üçin gitmäge mejbur edýänligini belleýärler. Türkmenistanyň hökümeti raýatlarynyň Ukrainadaky uruşa gatnaşýanlygy baradaky media maglumatlaryna tesbir bermeýär. Türkmen resmiýetleri hatda migrasiýa meselesini hem açyk agdamaýar. Şol bir wagtda raýatlary şol sanda harbiýlary ýurtdan goýbermezlik boýunça çäreleri görýär. Şu ýylyň başynda harby ofitserler häkimlige çağırılıp, olaryň biometriki pasportlary ellerinden alındy we olara Ortaýadyň Ukraina garşy alyp barýan urşuna gatnaşmazlyk tapşyryldy. Şu aýda Milli Howpsuzlyk ministrligi we döwlet migrasiýa gullugynyň wekilleri iratyň arasynda öwüt nesigat işlerini geçirip vilayetlerden Ortaýada zähmet çekýän we okaýan garyndaşlaryna Ukrainadaky uruşa goşulmazlyk hakda duýdurmagy talap etdiler. Azatlyk radiosyna ma'lum boluşyna görä güç edaralarynyň we yerli migrasiýa gulluklarynyň işgärleriniň şeýle düşündürüş işleri Balkanawat şäherinde Bereket we Gyzylarbat şäherlerinde geçirilipdir. Täze okuw ýylynyň başlamagyna bir hepde galanna ahal bulanatynyň käbir umumy bilim berýän orta mekdeplerine mektep resmiýetleriniň bilim ojaklaryna meýilleşdirýän egin-eşik sowdasy enatalarda alada dörenýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bir näçe mektepde bilim edaralarynyň ýolbaşçylarynyň yerli teleketçiler bilen dilleşip täze okuw ýylyna okuwçylara sport egin-eşiklerini öz bahasyndan 3-4 esse gymmada satmagy meýilleşdirýänliklerini, şeýle planlardan habarly käbir enatalaryň bolsa, bu ýagdaýy alada bildirýänliklerini habar berýär. Häzir okuwçylaryň ýetlep teleketçilerden bahasy 30-40 manat bolan sport egin-eşiklerini satın almaly we olary çağalara her birini 120 manatdan satmaly. Diýip çeşmeler bir mektep müdüriniň aýdan sözlerini getirýär. Başga-da bir näçe mektepde görülýän bir meňdeş taýýarlyk işlerinden habarly çeşmeler käbir mektep müdürleriniň hatda mugallimler bilen geçirilýän ýygnaklarda hem şeýle planlary barada açaçan gurrun goýanlyklaryny aýdýarlar. Satylan her bir sport eşiginiň girdejisiniň uzundan sınıf ýolbaşçylaryna da 5 manat pul beriljekdir.
Diýip çeşmeler mektep müdürlerini sitirleýärler we olaryň öz sowdalaryna klas ýolbaşçylaryny hem çekmäge çalışýanlyklaryny aýdýarlar. Plana görä her bir sınıf aýratyn reňkde sport egneşigini paýlamak gödeňine tutulýar. Günorta Tewitde Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan käbir bir interwýu mugallimleri sport egneşiklerini satyn almak boýunça mekteplerde görülýän taýýarlyk işlerini tasdiklap özleriniň bu sowda goşulmaýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne olar özleriniň bu sowda tahyrly bolmak isleýänliklaryny gurrun berýärler. Bu sowdada görnüşinden diňe atalar we okuwçylar utulýar. Üpçünçülük pes kär hozarlyklarda uruçka depter satyn almaga pul ýok diýip çeşmeler aýdýar. Olar döwlet kömek pullarynyň, pensiýalaryň we şolar ýaly ýeňillikleriň hatabyna güzeran eýleýärler. Olaryň iýjegi we geýjegi gaýgy diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Yerli çeşmeler telekeçleriň Günorta Tewitdäki mekdepler aýlanyp sport egneşiklerini hödürleýänliklaryny habar berýärler. Azatlyk radiosu maglumatlary boýunça Ahal vilayet bilim müdürliginden resmi tesir alyp bilmeýär. Bu ugurda Türkmenistanyň bilim ministrliginden telefon arkaly goşmaça maglumat almak synaşymydan netije bermeýär. Türkmenistanyň mekteplerine okuwçylardan bilim idaralarının awatlaýyş işlerine niýetlenip we pul ýygnalýar. Şeýle-de ýurdun ähli büdjet idaralaryna şol sany bilim ojaklaryna dürli maksatlar gödeňine tutulup dilden görkezme esasyna işgärlerden pul ýygnalyp durýar. Ýa-da ýa-ni ýakyn Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabat şäherine mugallimlerden paýty ýygyn mewsümine niýetlep 20 manat meşberini pul serişdeleriniň dilden görkezme esasyna ýygnalyp alynýanlygyny habar berdi. Şona mektepleriň hojalyk işgärleriniň her biri hem şeýle talaplar esasyna 10 manat töle geçirmeli edilipdiler. Azatlyk radiosynyň beýleki bilim ojaklaryna ýagdaýlardan habarly çeşmeleri şuwunlar ýokary okuw jaýlaryny hem okuw wagtlaryna niýetlenip tariflerden pul ýygnamak işleriniň meýilleşdirilýändigini aýdýarlar. Şol ýyl ýokary okuw jaýlaryna kabul edilen gyýylardan köýneklik matalary üçin 800 manatdan pul ýygnalýar diýip bilim puwdagyna çeşmem aýdýar. Olar universitetlerde geýjek sport egneşikleri üçin hem 400 manat möçberinde öňünden töle geçirýärler. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Türkmenistanyň döwlet ýetirigine umumy bilim berýän orta mekdeplerine okuwçylardan uniformalar giýmeklik talap edilýär. Ýokary okuw jaýlarynyň tarifleri hem 1500 egneşikleri giýmäge mejbur bolýarlar. Häkimetler okuwçylardan, mugallimlerden we beýleki büdjet işgärlerinden dilden görkezme esasyna ýygderli ýygnalýan pullar barada açyk beýanat bermeýärler. Könürgün şäheriniň golaýynda gurulan täze şäherçäniň açylış dabaratyna taýýarlyk görülýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, daşowuzdaky bu uly detsxanyň açylmagy garaşsyzlyk bayramyna gawatlanýar. Täze şäherçäniň we Hanyap kanalynyň üstünden kesip geçýän uly köprüniň açylmagyna garaşsyzlyk gününe gawat garaşlýar. Dip daşowuzly çeşme 21 awgustda habar berdi. Azatlyk habarçysynyň maglumatyna görä, ulanmaga bermek üçin taýýar edilýän detsxalaryň arasynda 600 golay howluly jaýlar, melleklik kotejler, mektepler, çağlar, baglary, sport detsxalary we tütünleriniň beýikligi 200 metrlik köprü bar we olar täze bir şäherçäni emele getirýär. Jaýlar, detsxalar we tekit köçeler hamana Daşowuz ýolaýatynda täze bir şäher gurulan ýaly diýip habarçy bellädi. Daşowuzly çeşmeler yerli häkimetler tarapyndan täze detsxalaryň açylyşyna görülýän taýýarlyklaryň depkini döwlet baş tutanlarynyň gatnaşmagynyň ehtimallygy barada pikir döredýär diýip bellediler. Berdimuhammedow sarmaşgalasynyň biri gelip açmagy mümkin. Şäherçäniň töweregini araşdyrmak işlerini büdjet işgärleri çekilýär. Şeýle-de olar Daşowuz könüňen ýolunyň uğruna haşal otlar araşdyrmak işlerini çekilýär. Diýip çeşme aýdýar. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmeler bu işlerin geçirilýän wagty helakçylykly ýagdaýyň göze çykanlygyny gurrun berdiler. 10 awgustda Ruhwelin etrafyndan bolan mugallim bu sebäpde şäherçäniň töweregini araşdyrmak işine çekilen beýleki mugallimler bilen mejburi iş güýji hökmünde gelip işläp berdi. Paçgaly ýagdaýda ony ulaw kakyp ol wakanyň bolan ýerine jan berdi. Dip ýagdaýa şaýat bolan çeşme aýtdy. Habarçylara el ýeterli bolan maglumatlara görä mugallimler Daşowuz könürgün ýolunyň uğrundaky ýerleri haşal otlardan araşdyrmak işlerine çekilipdir. Hadisa täze şäherçäniň takminan 1 kilometr golaýynda ýüze çykypdyr. Ýokary tezlikde gelýän ýeňil ulag mugallimy 50 metr çenli süýräp alyp gidipdir. Ýoluň ýüzi gyzyl gandan doldy diýip çeşmeleriň biri görenlerini gurrun berdi. Habarçylaryň söýlerine görä bu paçgaly ýagdaý şu aýda Tewitde bolan ikinji hadisa.
Köçeleri aratalap yören büdjetçilerin yene biri Göroğlu etrafının yaşayıcısı Avgust'un başında avta ulaq kakmağı derarlı vepat olupdyr. Azatlyk radiosu könürgün etrafının we Daşugu welaýatynyň häkimliklerinden resmi tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda döwlet edaralarynyň işgärleri ýyllar boyu dürli işlere şol sanda awadanlaşdyryş hemde arasaçylyk işlerine mezuri çekilýär. Wedipe borçlarynyň boş wagty şol sanda dinç günlerinde muht iş güýji hökmünde işledilýän adamlar esasy zerurluklar we hatda howpsuzlyk şertleri bilen hem üpçün edilmeýär. Azatlyň habarçylary şeýle mezurlygyň arasynda adam pedali hadiseler barada öň hem habar beripdi. Toğurup ölýänler hem boldy diýip habarçymyz belledi. Gönürünçdäki täze şäherçesinde binalaryň we köprüleriň guruluşy gaty uzaga çekdi diýip yerli çeşmeleriň aýtmagyna görä olaryň düýbüniň tutulmagyna 15 ýyla golay wagt geçipdir. Ýöne bu obyektleriň hili ýokary gowy gurulupdyr diýip yerli guruluşçy aýtdy. Azatlyň habarçylary Daşugu welaýatynda gurulup başlan ençe mediatxanyň şol sanda ýaşaýyş toplumlaryň we köprüleriň guruluşynyň toxtap galanlygy barada 2018-nji ýylda habar beripdi. Şeýle-de bu guruluşlar üçin maliýet terişleriniň ilatdan mejburi ýagdaýda tutum görnüşinde alınýanlygy aýdylypdy. 2018-nji ýylyň iýul aýynda Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtda jemi bahasy 40 milliard 500 milyon Amerikan dollaryna golay 1600 desxanyň gurulýandygyny yglan edipdi. Türkmenistanda guruluşyklara sarp edilýän serişdeleriň möçberi soňky ýyllarda yglan edilmedi. Emma döwlet büdjetiniň agla we bölегiniň sosial pudaga sarp edilýänligini yglan edýän hökümet guruluşyklary hem sosial çykdagylaryň arasynda agdaýar. Şu ýylyň aprel aýynda Türkmen medeniýetinde könürgünçde täze söwda merkeziniň we bazaryň guruljakdygy habar berildi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski geçen hepde bolup geçen Abşa-Rusiýa sammitinden bäri şeýle-de Ýewropa liderleriniň Washingtona geçiren ýokary derejeli duşuşyklaryndan bäri Russiýanyň ödüni alyp barşynyň Moskwanyň Ukrainada uruşy soňlamak boýunça parahatçylyk gepleşiklerini geçirmäge niýetlenmeýändigini görkezýändigini aýtdy. Russiýadan edilýän işaretler gahar getirýän işaretler diýip Zelenski Russiýanyň howa zarwalaryny ýokarlandyrmagynyň ideýany 21-nji awgustda aýtdy. Olar duşuşyk geçirmekden gaçmaga çalışýarlar. Olar bu uruşy soňlamak üslemeýärler diýip ol belledi. Ukrainanyň howa güýçleri Russiýanyň birnäçe sebäpde adam ýetgilerine sebäp bolup hemde ýaşaýyş binalaryny we infrastrukturalary agyr ziýan ýetirip 574 dron we 40 raketa hüjümini amala aşyranyny habar berdi. Ukrainanyň Günwatar terhediniň golaýyna Zakarpatya sebäpiniň Mukachevo şäherine ýerleşen Abşa ýetçiligine bir önümçülük desgatyna zar buruldy. Zarbalar Abşa prezidenti Donald Trump'yň Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiňi hemde Ýewropa liderlerini kabul edip parahatçylyk gepleşiklerini öň alyp gitmek uğrun edilen synanyşyklardan birnäçe gün soňra amala aşyryldy. Zelenski 21-nji awgustda Günwatar ýaranlaryny howpsuzlyk kepilligi babatyna anyk mailnama boýunça 7-10 güniň içinde ulalaşyga gelmäge çagyrdy. Russiýanyň uruşy behetmek üçin oňa batyş etmelidir diýip Zelenski aýtdy we Rus prezidenti Vladimir Putiniň diňe güýç we batyşyň dirine düşünýändigini belläp sözüniň üstüne ýetirdi. Zakarpatya sebäpiniň gubernatory Miroslav Bilecki bu deshanyň asuda raýatlara niýetlenen örümçülük kärhanasy bolanyny we onu esasan hojulyk haritlarynyň öndürilýändigini aýtdy. Ol deshanyň 2 sany kalibr raketalary bilen urulanyny we zarbanyň netijesinde 7000 ine metr meýdanyny ýanygynyň dörändigini aýtdy. Ziyan Chicken Flex Limited deshanyň halk bilen gatnaşyklar bölüminiň müdiri Connor Phillips bu deshada harwen jamlaryň öndürilmeýändigini we diňe asudy ýylatdan bolan sarp edijileri gönüktirilen önümleriň şol sany kofe maşinlarynyň öndürilýändigini aýtdy. Birnäçe işgärler we şertnamalaryň işgärler yaralanyp diýip Phillips beýanat berdi. 6 adam hastahana ýerleşdirildi. Ukrainadaky Amerikan Sowda Palatasynyň prezidenti Andy Kander munyň Ukrainadaky iň iri Amerikan bizneslarynyň birine edilen örän aýylganç Rus hüjümi bolanyny aýtdy. Bu diňe bir Ukrainanyň üstüne edilen hüjümnäl. Bu Amerikan biznesine edilen hüjüm bolup durýar diýip Kander X ulgamyna ýazdy. Russiýa diňe bir Ukrainany weýran etmeýär. Ol Amerikan biznesini hem weýran edýär, kimsedýär diýip ol belledi. Kander zawody hüjüm edilen o ýerde 600 işgärin giýjek smenada işde bolanyny aýtdy. Berk howpsuzlyk düzgünleri sebäpli adamlaryň ömrü halat edildi diýip ol aýtdy we bu sebäpden Ukrainada iň howpsuz sebäp hasaplananyny, ýöne mundan welek beýle bolmanyny belläp sözüniň üstüne ýetirdi.
Biz prezident Trump Amerikan biznesine arka durmağı ve Vladimir Putin'in weyran ediş kampanyasına karşı durmağı çağırýar diýip Xandir aýtdy. Trump 21 awgustda paylaşan sosial media postuna öňkü prezident Joe Biden'ı Ukrainany has köp ýaraglar bilen öpçün etmezlikde tankid etdi. Çodyan ýurda hüjüm etmeden uruşda ýeňiş gazanmak kyn hatda mümkin näl diýip Trump aýtdy. Bu sport ýarışlaryna ajaýyp goranşa eýe bolan, ýöne hüjüm etmene ruhsat berilmeýän beýik topara meňdýär. Ol ýerde ýeňiş gazanmak şansy ýok. Bu Ukraina we Russiýa babatda hem şeýle diýip Trump aýtdy. 18 awgustda Washingtonda bolup geçen gepleşiklerde uruşdan soň Ýewropa ýurtlarynyň ýol başlygyna Abaşanyň goldawlary bilen Ukraina howpsuzlyk kepillikleriniň berilmegi boýunça meýilnamanyň işlenip düzülmegi babatda ulalaşyga gelinni. Şondan bäri Abaşadan we Ýewropadan bolan harby meýilnamaslar fiýaty liderleriň geljek ahyrky netijelerinden öňürti duşuşyklara başlap howpsuzlyk buksatyny aralyp maslahatlaşýarlar. Birleşen Ştatlaryň, Finlandiýanyň, Fransiýanyň, Germaniýanyň, Italiýanyň hemde Ukrainanyň gorunuş ýol başlary 19-21 awgustda Washingtonda duşuşdylar. Abaşaly we Ýewropaly meýilnamaslar ýaran ýurtlaryň garamagyny hödürlemek üçin harby seçkiler işläp taýýarladylar diýip Pentagon 21 awgustda aýtdy. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Ukrainada Ýewropa goşunlarynyň bolmagynyň asla kabul ederliksiz bolanyny aýtdy we olaryň käbir Ukrain territoriýasyna bolmagyny daşary ýurt interwensiýasy adlandyrdy. Ol bir günodal Ukrainanyň howpsuzlyk meselesiniň Russiýasyz maslahat edilip bilinmejekdigini aýtdy. Washingtonda bolan gepleşiklerde Putiniň Zelenski bilen ýüzbeýiz duşuşmagyna da çağırış edildi. Lavrov 21 awgustda Putiniň Zelenski bilen duşuşmaga taýýardygyny gaýta-gaýta aýdanlygyny gurrun berdi. Ýöne şeýle duşuşykdan öňürti käbir meseleleriň çözülmeginiň zerurdygyny aýtdy. Elbetde egerde geljekki ulalaşyklara gol çekilmegine gedek gelenni bu şertnamalary Ukrain tarapyndan gol çekýän adamyň legitimligi çözüler diýip umyt edýär diýip Lavrov notady. Putin Ukrainada uruş sebäpli saýlawlaryň ýygy süýşürilmegi bilen baglykda Zelenskiň kanunlygyny torak astyna alyp gelýär. Bu aralykda Zelenski 21 awgustda özüniň Trump hem öýde üçin alýan üç taraplyň gepleşikleri nazarlaýanyny aýtdy. Merkezi Aziýaly migrantlar ortatda täze ýydarlamalara sebäp bolýarlar. Olar ýurda girmek gadagançylygy bilen ýüzbeýiz bolup deportasiýa edilýär. Moskwa ýurtdan çykarlanlaryň sanynyň geçen ýyl bilen deňeşdirilende 20% ýokurlanandygyny aýdýar. Täjikstanly onlarça migrant ortatyň häkimetleriniň olary bir hepdeden gowrak wagt bäri Moskwanyň Zhukovski howa menzilinde saklaýandygyny aýdýar. Migrantlaryň Azat Ýewropa adly radiosyna ýeren videolarynda demir krawatly bir otogda onlarça adamyň bardygy görkezilýär. Bu ýerdäki şertler türmämeň diýär. Otogda pencereler we kondisioner ýok. Adamlar krawatlarda ýa-da beton polda ýatyrlar. Käbirlerine oturmaga da yeterlik yer ýok. Dibil gutusy ardan azyk önümleriň boş gaplaryndan doly. Videodaky adamlaryň biri men bu ýerde 10 gün bäri bize günde bir yedek kurak aş görünüşli tayyar adığı berýärler diýdi. Ol otogda 75 töwerek adamyň bardygyny hem sözüniň üstüne goşup aramyzda ýürek keselli bir adam bar diýdi. Biz ortatyň häkimetlerine Täjikistana bilet satyn almak isleýänligimizi aýtdyk. Ýöne olar bizi şöýerde saklaýarlar, goý bermeýärler, öýe gitmäge ruhsat bermeýärler diýip başga bir adam aýtdy. Täjikistanyň raýatlary ortatyň suwdy olary deportasiýa etmek kararyna gelen soň howa menziline kidildi. Rus häkimetleri migrantlaryň howa menzilinde saklanmagynyň sebäpleri barada düşündürüş bermedi. Merkezi Aziýaly beýleki köp sanly migrant şoňa meňzeş problemalary duçar bolýandygyny habar berýär. Olar özleriniň ortaty girmeginden ýüz öwrülmeginiň we deportasiýa edilmeginiň täze tolkuny bilen ýüzbeýüz bolandyklaryny aýdýarlar. Ortatyň içeri işler ministrligi 2025-nji ýylyň 1-nji ýarymynda migrasiýa düzgünlerini bozmakda günäkärlenýän daşary ýurtluların 2024-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 17% köp bolup deportasiýa edilendigini ma'lum etdi. Şeýle hem ministrlik daşary ýurt raýatlaryna berilen ýaşamak üçin ruhsatnamalaryň şol 30%-den gowrak azalandygyny aýtdy. İçeri işler ministrligi bu ýagdaýyň haýsy ýurtlara degişlidigini anyklaşdyrmady. Şeýle bolsa 2024-nji ýylyň mart aýynda Moskwanyň golaýyndaky Krokus konser zalynda bolan ganly terrorçylykly hüjümden soň Täjikistanyň, Özbekistanyň we Kyrgyzstanyň raýatlary Orsiýetde polisiýanyň reýtlerine deportasiýa we sütemlere sebäp boldular. Konser zalyny edilen we 150 töwerek adamyň ölümine sebäp bolan şol hüjümde esasan Täjikistanyň raýatlary günälendi. Bu hüjüm migrantlara garşy kampaniýany tutaşdyrdy. 10 miňlerçe Merkezi Aziýaly deportasiýa edildi ýa-da olara Orsiýede girmek gadagan edildi. Köpler milletparast hüjümler barada habar berdiler.
Qırgızstanyň gün ortasyndaky Oş sevtinden bir ayal polisiýa işgärleriniň 1 awgustda özüni Zhukovski howa menzilindäki köp adamly otogda 24 sagatlap saklan wagtynda sögüp kemsedenligini Migrant Media projektine gurrun berdi. Adynyň efirde tutulmazlygy şerti bilen gepleşen bu ayal özüniň we Oşdan Moskwa baran beýleki birnäçe ýolakçynyň baran wadyna sorag edişlige çekilendigini aýtdy. Hijab takanyan ayal polisiýa işgärleriniň özünden näme üçin hijab atynýanlygyny soranlygyny we ony telefonda ekstremist mazmunly maglumatlary gözlemekde günäkärlemäge synanşanlygyny aýtdy. Olar bizi penjeresiz dymyk otagda gulpladylar. Ol ýerde birnäçe demir krawat bardy. Bizi diňe möhleti geçen roltan gurak aşy bilen imitlendirdiler diýip Zenan gurrun berdi. Bir gyz özüne erwet duýdy. Biz gapyny kakdyk. Bir ofisier gapyny açanda tiz kömek çagyrmagy soradyk. Ol polisiýa şekli we elektroşokerli bir adamy çagyryp getirdi diýip Zenan gurrun berdi. Ayal maşgala polisiýa işgäriniň elektroşokeri ulanmanlygyny ýöne onuň özüni we beýleki migrantlary gorkuzmak islendigini aýtdy. Qırgız ayalynyň sözlerine görä ol ertesi güni hiç hili düşündürüş berilmezden deportasiýa edilipdir. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ýol başçylary soňky ýylyň dowamında öz raýatlarynyň ortaýyň howa menzillerinde saklanmagyna alada bildirip birnäçe beýannama ýaratdylar. Ýöne çäre görmediler. Ortaýatda Merkezi Aziýadan milyonlarça işçi migranty bar. Qırgızstanda, Täjikistanda we Özbekistanda köp maşgala daşary ýurtlarda işlemäge giden garyndaşlarynyň iý berýän pullaryna garaşly bolýar.